Yenam yetip geldi Qurban Bayramy, ülkedaşlar kutlu bolsun haýdyňyz. Şatlyk paýlary göterip gaýgy gamy, eýdildaşlar kutlu bolsun haýdyňyz. Assalamu alaykum hormatly ildaşlar we adildaşlar. Men özümi tanıştyrsam türkmen ýaş şairi Ýawar Hamýap. Men hem öz gezegim bilen 92.9 Türkmen FM tarikaly tamam jahan musulmanlaryna we galy berse hem Afganistanda yaşayan tamam kowm gardaş, teňduş, tamam atajan we enejanlara yetip gelen Qurban Haýyt bayramynyň munasabaty bilen salamlarymı gönderip we hemmeleriniň bayramlaryny gutly mübarek bolsun aýtýaryn. Ilahi her günüňiz şular ýanak bayram we şatlyk bolup dursun. Sag bolun. Ayrım ayrım coşup